2023 ýylda IT ugrundan işlemek üçin Ingo notebook haýsy? Biz bugün şu soraga jogap bereriz hemde Ingo notebook'laryň birini kesitler. İlk bilen biz etjek işimizi kesitlemeli. Egerde siz diňe işläp pul gazanjak bolsaňyz, onu MacBook'dan gowy çözegi ýok. Hawa, onu kelleňe dinç bermek üçin oýunlar oýnap bolanok. Ýöne buňa garamazdan MacBook hakyky professionallar üçin Ingo notebook'tur. Edil häzirki wagtda MacBook Air 13 M1 çipinde var. MacBook Air 13 ýöne täze dizaynly hemde täze M2 çipinde var. Hem düýnüňlükde çykan MacBook Air 15 M2 çipinde hem satylýandyr. Bulardan başga MacBook Pro 13, 14 hemde 16'lara madır olan hemmesem Apple M2 çipinde işleýändir. Men özüm M1 çipinde işleýän MacBook Air 13 ulanýan we o meni dol kanagatlandyrýar. Men UI UX dizayn bilen meşgul bolýan, Figma'da işleýän, browserler, internet surfing arasynda surata barbat etmeli, Illustrator açmaly, şunýalyklar üçin M1 çipdaky Air 13 dol ýeterlikdir, artykmajy bilen hem ýeterlikdir. Apple'ın notebook'laryny Intel çiplaryndan aýryp Apple Silicon çiplerine geçirmegi bilen olar Air bilen Pro arasyndaky aýratynlygy hassa azaltdylar. Ýadyňyza düşýän bolsa, öň MacBook Air nähilek zatdy, ol bir ýöne ýanyňa salyň, sumkaňa atdyň, ýanyňa alyp gitmek üçin yeňiljek bir kompakt notebook'dy. Onuň içinde bir Word, Excel, hem Chrome açyp bir kanalyk internet saytlary döräýmeseň başga bir agyr işlere kän bir yaranokdy. Ýöne M1 M2 çipleriniň çykmagy bilen olaň hem Air'da Pro modellerde goýulmagy bilen bul tapawut has azally. Inni MacBook Air'da da giden bir ullukan proýektiň montażyny ýa bolmasa diýeli Figma'da, Photoshop'da, Illustrator'da çep problemasyz işläp bolýar. Pro modellerim şonýalyk Intel çiplerden has bir güýçlenli üstesine de olar zaryadam öňgüden hassa köp saklaýarlar. Bellek ýetişmeýärlik. Men Air 13'üm şunu hemme adetdiýän zaryadam gurrunsyz bir güne ýetdi. İrden saat 9'da gelýän işe notebook'u açýan, agşam saat 6'a çelin zaryada goýman ulanyp bolýar. Bu diýiligi näme? Bu diýiligi ýanyňda kabel götürmelär, blok götürmelär, Apple'ın tehnikalarynyň bar keypem şonda ýanyňa allyň, ogudanca sumka dykdyň we gitdiň. Egerde siz suratçy bolsaňyz, UI UX dizaýner bolsaňyz ýa-da grafik dizaýner bolsaňyzdan tapawut ýok. MacBook Air M1 has gowsy M2 çipde size artykmajy bilen ýeter. Ýöne siz eýen video montaj etjek bolsaňyz, videolary hassa gowy edip renklejek bolsaňyz, hemde bir diýeli 4K videolar düşürüp olaryň montažyny etjek bolsaňyz, onu eýen M1 M2 çipindaky Air'lar size ýetmez. Hatda hawa olarda da edip bolýar. Ýöne bul azajyk diskomfort döretýär. Sebäbi näme? Sebäbi Air'larda aktivni ahlajaýany ýok. Bu diýiligi olarda hiç ýerek ventilator ýok. Prosesor gyssa, ol göni öz işleýiş güýjüni peseldip başlaýar. Gyzgynlygy aýyrmak üçin Pro modellerde aktivni ventilator bar. Diýeli, egerde prosesor gyssa, ventilatorlar işläp başlaýar, ony sowutýar, netijede prosesoryň işleýiş güýji peselenok. Hemde ol şol bir beýik derejäni uzakly wagtyň dowamyny saklap bilýär. Şoň üçin olanlar şunýalyk netije. Egerde siz dizaýner bolsaňyz ýa-da diýeli ýöneköýje bir saytlara ýazýan programist bolsaňyz, onu Ingo'sa M2'däki Air'lar size şundan ýetýär. Ýöne siz eýen video montajyla meşgullanýan bolsaňyz ýa-da uly obýomdaky, uly gowrumdaky suratlary montaj etýän bolsaňyz, onu M2'däki Pro'lar sizin üçin niýetlenendir. Hawa Apple'ın tehnikasy gammat, oňa söz ýok. Ýöne Apple'ın tehnikasyny alýan adamlar onu işläp pul gazanmak üçin alýarlar oglanlar. Şonu ýatdan çykarmaň. Hawa gowy arkaýyn işläp bolýan Windows notebook'larama, ýöne olaryň bahasy ýara MacBook bilen deň, ýa-da käy halatlarda MacBook'dan ýokarda. Üstesine de olaň hiçisiniň dizaynam MacBook ýalyk owadan däl. Onuň üçin hakykatdan hem işläp pul gazanmaklyk üçin Ingo notebook haýsy diýilende Texnahol kanalynyň jogaby MacBook. Indiki videolarymyzda görüşýänçek, hoş sag bolun.